Bu vlog videoda bu Arsi ýanyna barýas. Bu gün Haw bu gün nesip bolsa Ýagmyryň ýanyna gitmeli bu gün. Ýagmyryň studiýasyna da geldik. Yeah. Uh. Ýene Arsi. Let's go. Seredip durdum yeah Boçkalar urup dur Maşyn yzynda Aýdym aýdyp dur Bugün boldy pul Edil Hollywood Atdyk bugün top Warata girdik wo. Şowhun bolup dur, gyzlar ýanymda dur Ýagdaý boldy full, ýürek urup dur. Ýaşajak bolup bişirmelerde. Mawy ekran öňüne hoş geldiňiz dostlar. Mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Birine gülmeli dymam. Hemmäňize salam dostlar, gowymy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Karoçim dostlar ýene bir vlog wideo bilen siziň garşyňyzdaýym. Bu vlog wideoda hany kiçiräjik bir rep aýtmakçy. Edil häzir Arsiň ýanyna barýas we wideonyň içinde ýene dowam edip gider. Tak, karoçim dostlar, Arsiň ýanyna-da şu ýerlerde bolmaly, geliberdik diýene. A few moments later. Muňa seredäýdä, o Altyn asyryň işgärim sen o gürleşip duň-la. Aleyküm, selamünaleyküm. Seret. Häzir bu video alyp durus. Ana Arsiň ýanyna-da geldik, hawa. Bu myhmançylykda-da hiç bizde nesip bolsa-da Ýagmyryň ýanyna gitmeli bu gün. Çykyp bu gün. Haw. Bu gün nesip bolsa. Wideoň dowamynda aýdyp geçerin ýene. Dostlar, Arsi bilen Ýagmyryň studiýasynda geldik. Şu ýerde täzeligimizi açyklaýas. Ýagmyra jaň etsene dost. A few moments later. Nirde şu wagt? Studiýada. Ha bizem mana daýanç bilen gelipdik-de gapyny açjakmy? Boldy. Aýdym ýazmaga dämi? Ha wo wo şo bir iki sany aýdymlar bardy şony işlärdik. Boldy boldy häzir açjak. Bolýa onda gapyny açaýda. Bolýa. Aha. Daway. Dostlar Ýagmyram studiýasynda ekeni. Ondan hem bizden täzeliklere garaşyň. Täzelik ýakyn. Tak karoçe dostlar Ýagmyryň studiýasyna-da geldik. Gowy. Yeah. Uh. Ýene Arsi. Let's go. Eşdilýär dämi sesim bro. This is wave. Seredip durdum yeah Boçkalar urup dur Maşyn yzynda Aýdym aýdyp dur Bugün boldy pul Edil Hollywood Atdyk bugün top Warata girdik wo. Şowhun bolup dur, gyzlar ýanymda dur Ýagdaý boldy full, ýürek urup dur. Saçlar küdür etdirjekler. Küdür bolsa gelişýän şu. Hello my guys. Hello my guys. Bärleri kamera arkasy diýme. Yo. Kamera koyma saçlam küdür etdirjekmi? Ana. Küdür iş. Osman'ım şey görsün. Ana! Ne dostlar görüşümüz ýaly bu gün ýatda karoç konkretli ýatan wagty ejim konkretli ýyldyrym çakdy öli. Ara. Öý gitdim kä diýdi o biz o ýatan ýerimiz. Aý nätdiň? Mehmet ýaram äýnek diýen. Oh my god diýýär ha. Oh my god. Whatsappyň üsti. Anladın mı? Ha neme bir de ýagyş ýagjak bolup bişirmelerde. Meýdanda ne bilýän ýerinde. Meýdan ne telewizor, ekran. Mawy ekran öňüne hoş geldiňiz dostlar. Mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Bärde dostlaňam durandyr. Birine gülmeli dymam. Aynen şu tarap bu mawy ekran. Dostlar mawy ekranyň öňüne hoş geldiňiz. Sizem bizi mawy ekranyň içinde hoş görensiňiz diýip Karoçim dostlar nesip bolsa ýakynda Ýagmyr bilen täzeje fitimiz bar. Ony hem şu aýyň dokuzyna meň youtube kanalymdan doly görnüşini diňläp bilersiňiz. We Ýagmyram şu ýerde bir zady belläp geçmekçi. Dostlar gowy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy karoçim dostlar. Kim Estoniýa, Litwaniýa, işte Poloniýa ýurtlaryna gitmek isleýäniňiz bar bolsa, biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biziň ofisimiz hemme zadymyz bar bilşiňiz ýaly. Ýerimizem Şirinevlerde işte nomer zatlaram goýýas aşagyndan. Instagram hemme zatlar goýarys habarlaşyp bilersiňiz ýaly. Onda näme dostlar wideomyzam şuň bilen tamamlanýar. Dostlar nesip bolsanda ýakynda biziň nemämiz geler aýyň dokuzyna konkretnije şowhun bolup dur gyzlar ýanymda dur ýagdaý boldy full ýürek urup dur Ana garaşyň onda. Onda näme dostlar indiki vlog wideomyzda görüşýänçäk hoş sag boluň. Paka. Videoň dowamynda hemmesine Näme diýin aýt beriň diýin. Alyp dur hany. Hawa nesip bolsa täzelik diňe Ýagmyryň ýanyna barýas. Häzir bile çykyp bu gün Haw bu gün nesip bolsa Tak karoçim dostlar Allam bu bolmady. Onda näme dostlar Ýagmyram studiýasynda ekeni. Täze Aý kadrdan aslynda bol başda çykmaly bol zat edip bary. Sähel başyny aldyrsam bolýar. Soň bul öz dogry bäs. Kamera arkasy kamera arkasy. Zaten kamera alyp dur häzir. Ona ýapyşdyrar. Dur. Dostlar ýagmyr Dur dik dur. Ýaňjak bolduň ora. Bolýar. Aý bulam kamerada. Tam bärini arka kes. Hiçede garaşyň dostlar nesip bolsa konkretnije ýar ýar.